Gayrı hava bulacağız. Karol yılgır, gül, yılgır, gül, yılgır. Yılgır de. Baldı, mana. Kim tapdı şunu? Söýgü çyn bolsa da harasat bolmaz, döremez. Men näme o söýgü pirim oldu. Çek. Buna tarada da şu hatta dastavka elim var. 38. komnatta. Kvartira 38'de numara var buna tarada. Bula 37. Ne bula 39. 38'de var o. Na'li vallahi ve. Ne da gayet yaşaydı. Haydi. 8 Mart'ma yetip gelýär. 8 Mart ayal gıylan bayramı. Onu erkekler sokma. Sağamanca soğuk. Hemçinçilim adam öldüren bolsa onu hiç kim tutsa edenok. Hemçin joramyzyň ikinji taýyny özleýär, birinjisinde. Yanadım layır qaydaly Öňşide figara ýarbardyň Ýör şagalyňa gideli Diýip tapaly La tapmasagam öýe gidip ýataly Näçekdirem bolýarlar bu gıýlara seret Bala bärik gel, şol diýilýän dämi sen? Bala bärik gel, dansyn däli sen. Bol. Oğlanlar emine 7. Mart'ta 8. Mart şäherde bolmajak golpun dokumda çenli bärde hemmemiz var oğlanlar. Hemme üçünçülükler bak. Kim giza galan masa arkaň gelibermeli. Ağam fagadyna näçe mantdan öýnedi ýaňam? Alo, açıklı yaz ya.